üçin? Uly başlar kiçi işler diýýär-de. Şu taýda Myratjana men ilki gezek bereýin. Myratjan türkmen sungatynda öçmejek yzyny goýup barýan oglanlaryň biri. Talantly oglan. Dogry aýdýarsyň. Ol oglan hakykatda hakdan berlen artist-da. Ulan. Gije güni düýn daşola toý boldy. Görüp göreme. Boldy geliberdi. Bar, arka bak. Ha bar mı? Hakykaly gelýär. Ýok. Sen bilen Nurmammet bar bak gaýtsana. Düýn görýäňmi? Düýn daşola toý soýduk. Olar myhman söýerlerini dakaza etdiler ýene bir sapar. O gördük TikTokda. Abraýyň beýik eken. Ha. Ine bu gün görýäňmi? Şu aýaly birinji sapar Wapşe pikir etişimiz ýaly ýer däl eken dost. Kiçiräk bir kiçiräk bir aý. Obadyr öýdüm. Hawa. Obadyr öýtdüm. Adam. Gel abi. Bala. Görse bäri uly ýer eken-de. Ýöne adamlardan adamkärçiligi sungata bolan hormaty ondan uly eken-de. Şonuň üçin Wepa jan, düýn jaň edipsiň-de, Myradyda ine, şuny ýagşyrak myhman aljak hezret etjek diýip. Hawa. Pikir edişimizden hem gowy hyzmat etdiň. Hawa, oglanlar dostlaram el-aýak bolup durdular. Ýöne, ýok, beý diýme dost. Hudaý bar, biz size tarap wapşe başga pikirde dur. Tur, näme şeýdip? Aý indi kameranyň Baş öňünden çykanda kepka olary çykdy da bana näçe. Ýöne geldik görýän şuny ýaly hyzmat etdiler. Sag bol, ejeme bir aşyk bolsun. Hormatyňa taňry ýalkasyn. Indi näme, mundan beýläk sen öýlenenmi? Ýok, indi öýlenmedim. Toýuma geleýin. Öýerler. Hawa, nirip toýuma geleýin. Wagt aldy, na wagt aldy. Nirip bolsa Elmydama toý diýip geler-de. Sylagyňyza, hormatyňyza sag boluň dost. Et suw goýup berin. Aýdyň gelýän. Ýok, Myrat ahralary bir tanadam. Ahralary ýedi Şular Telewizor işletdik şondan boldy. Şular gelen konserler öçdi diýdi. Eý, ynana aý gapydan girdiňiz a. Görüň oba. Girip çyrany ýakdyňyz a. Aý men geldiler diýdim o. Güpür tapar. Näme boldy haýyn o güpür tapar girdiňiz a. Ana turyp bar aý olarla bir ýatan adam bar a diýjek boldum. Ondan näçe bu dur da. Bu dur da. Aý diýdim içimden bir ýatşymda şu gözeli. Ýöne o tarapdan sesini çykarmadyňyz sag bola. Bilem. Murat oňa uly söz berjek biziň hälde. Indi söz bereýin Jemlem akam. Muratjan. Sag bol. Ilki bilen söz berende janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Bizem näme ýagşy aýdanda goşulyp otyryn men hälden bäri. Ýok, şo bolanok. Senem sen aýdana sokulýan diýseň. Goşulyp doly aýtjak bolýar, jemlejek bolýar. Ýok, hakykatdan hem garaýşymyzy üýtgetdiňiz ogullar janyňyz sag bolsun. Gowy garaýşymyz bardyr. Ýok. Ýok. Ýok, hakykatdan hem Gaýdasym gelip dur ýok şu Hudaý kepil. Her sapar gelende. Ýok, onda näder diýsene do. Boş günüňe gabatlar gaýdaý. Ýok. Bolýan zat bar, bolýan zat. Gabatda da gel diýdiler bilýäňmi? Ýok, biz onýarda biz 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 geçik diýip gitsaçan. Ýok, onda näder? Seret. Çykyp Biziň iň gowy wagtymyz ýaz wagtymyz gowy. Ha, mart aýlary. Mart aýymyz gowy. Mart, Gül, aprel, şo wagt. delik, hemme zat. Şundan otumyz bar. Ene şo wagt Bu ýyl ýok, sokma. Ýok, bu ýyl bar özüne gerek neme mesele ýok, bu ýyl boldy. Her ýyl özüne gerek zady bar ýöne diýjek bolýan. Bolýar, kaşoklar, seret, janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ýok, inim janyňy aljak bir ýer gepläp otyr. Onsoň aljak il. Jemläç. Ýaman ne dowam. O diýýäňmi gel. A bir kaç berlen? Essalamu aleýkum. Surat tur tost. Jemläç. Awa, saçagyň bereket artsyn. Awa. Şu wagt toý diýip geldik, diňe toý diýip gelelim. Aýdan gel. Hurra! Diňe öňe. Alo. Şu wagt geldi men bar ýa. Näde bolýar? Zarýad diýip kim düşýär? Ýagşy, şeýle güldürjek dadyna towakga. Ýagşy. Ýagşy, nirden geldi başy? Ay biri karoçe neme diýer ya da. Biri plana molla bir çaç kılak ki plana aýrypdyr. Siz şu aýdyp beräý zat diýdi. Ay bulam alýada ýa. Alýa. Hawa da. Boldy. Hawa. Nirede? Ýasan. Karoçe bir çaç kılak gelýär molla yani molla diýär. Ine diýär plana diýär aýrypdyr diýär şunu aýdyp beräý zat diýär. Ay bu molla da alýada göni ýaňky işi da o alýada göni gygyrýar adamlar Eşitşi welin halaýyk Pala Juma ussa dünýeden gaýtdy. Juma ussa dünýeden gaýtdy. Adamlar eşitşi welin Juma ussa dünýeden gaýtdy diýen boldy. Her kim bu ýak ussa-da demir kakyp başyny işläp dur diýýär dara. Näme diýýär? Juma ussa diýip gulagyna eşidilýär da Juma ussa dünýeden gaýtdy. Ýaňky tyň tyň sesine başga bir ýerde diýýän bolamasyn wagt diýip durýar. Demir goýýar. Adamlar eşitşi welin Juma ussa dünýeden gaýtdy, Juma ussa dünýeden gaýtdy diýýär. Ýakmor klusa zyňýar agam. Ylgap gelýär mola ýana. Öw, Ýakmor. Mola aga, men ýogaly diýip durma sen o diýýär. Men öli diýip durma diýýär men. O näme öli men bar o diýýär. Durýar. O men bar diýýär. O diýýär. Olam, Onda men ýagşy eşitdim kamat diýýär. O näme sen maňa öli diýip durma diýýär. Bar-ow, düze dogryň diýýärler, gapyda telpekli adamlar dograr diýýär, bileňmi? Düze dog diýýär. Molla näme etsem gapy aljyrap dur diýýärler. Bar-ow, näme etseň şony bir et diýýär, adamlar üýşer häzir diýýär. Ýa molla aljyrap näme etjegim ben? Aý Jumajan sen üçe taýýar bolaý. Ýene bir bilýäniňiz, etjek bolýanyňyz bildirdiler. Kiçi dilden bäri däl. Ýok, kiçi dilden bäri. Ýok, bäri. Gaty uly onda. Onuň diýjek bolýanym. Prosta biz üçin şeýdip wagt aýyryp oturýanyňyza da uly sag boluň. Ýok, ol wagt. Gelibermeli näme hyzmat bolsa. Boldy, boldy. Ýedi ýaşynda Senin düşün. tanýan. Seni dagy etraba gelseň. Ýeke men daş taýdakylar bar tanýan. Bäri görüp gördüň-ä başyndan soňuna çenli. Bir-birini bar tanýan. Diýjek bolýanym 7 ýaşly. Bollan, değil mi? Biz tapýan. Ýok, birden-de düýn öňňin Balkandan bu ýer gulluga gelen bolsa, ony nädip tanamaly? Onda sen näme? Dur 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 dur. Gullukdakylarmy? Olar men hakynda gowy tanýan. Gullukdakylar bar naharlaýan. Kysýaga, kysýaga bolsa mutlaka. Aýda aýda. Kamerap duran. Oýna oýna. Aý ýalan bolmaly. Gullukdakylar wapşe gowy tanýan. Ýok, boldy, boldy. Olam bize berýär. Aldyň ha? Ey mol. Ýa o zaman sag bol, Wepajan. Kakajan. Nurýa, ene kaka ýaly etme bäri. Ondan çykyp bara. Wepajan. Agam ýaly, kakam ýaly da. Ne bu dost. Bar senden kiçi. Ha? Bar senden kiçi. Maksatjan. Aý ok şu. Oglanlar özümiz birinji sapar şu taýda. Sen bilen hemmämiz üýşdük. Gaýtman galdy ýöne bir ýadygärlik tutdy. Bulaň baryny getirjek disiplina ýok. Ýagşydan başlaýas Myrat şam. Şuna sebäp. Hyzmat etdi täze şu daşy daşy Şu Marda Muşaýel daşyň üstüne gün bäri gaýtdyk. Ama oglanlar tüweleme Wepajan ýene göni samolýotda öňünden çykyp garşy men şu bäri o edip haçan giňden açyp ama perişde ýaly ejesi bilen hyzmat etdi. Sag bolsunlar, ýagşy uzak bolsun. Ama elmydama owjuklara toý diýip geleli. Allah ýol bersin, nesip bolsa indi gül pikirlenmäni guşuň agende siziň myhman söýeniňiz üçin hem bir 5000 manat skidka edip bolýar-da. Olam arzan. Ýok, biz etmäňiz ol. Ha? Etmäňiz. Size diýemok. Başga adamlara däl. Bäri gelip Biziň göni. sylagymyz boýunça. Siziň göni size, göni size tarap göni gelip, aý oglanam bar, oglanam diýdi, başga adam bilip bolýar-da. Düşünýäňmi? Sag bol, sag bol. Düşünýäňmi? Olar özüne çekmedi. Onam Başkan, janyň sag bolsun. Hakykatdan hem bir bir myhmansöýerligiň nusgasyny görkezdiň sen. Ilkinji sapar geldik, ejemi gördük. Tüweleme didarlaşdyk. Dünýe ýaly ejeň bar. Indiki sapar seň toýuň diýip geleli dostum. Sen öýlenýän diýip geleli. Hawa, enşalla seň toýuň diýip geleli. Toýuň üstade gapyňda. Ýaş geçip barýar. Geçip barýar. Ýaşlary bagtly bolsun, kamaly toýlaryň Alla. Gelmekçä Hudaý ýetirsin. Ojagyň bereket atsyn agam. Berkjan, Myratjan, berekella bolsun, hoş geldiň. Sag bol.